Üstümden gülýärler oğlanlar. Men tam orasını senin yanına gidende. Hatta maşgalam diýärdi. Näme gerek onça star. Yani pulum olmasa da gidýärdim. Bir gerek ýadyma düşýär. Maşgalam soňky pulunu 5 ýyl ýaryp gitdim. Türkmenistan'da benim bir neçe kampanyalarım vardı, firmalarım vardı. O işleyerdik. Açık siyasete koşup başlanan son problemler çıkıp başladı. Hop bastığında bolun son terk edip gitmeli olduk. Men Türkmenistan'dan gelende yaman kıyın oldu başta. Gazet paylamalı oldum iyice onu. Yani dağda paylayan, o zaman işe gidiyen, bununla şeyle 6. adamın işlemeli oldum kuruluşlukta. Security yönü bir ön qaravullar ýaly berdi. Biz polis bilen jandarmyň 2-nji divizionu. Türlü gulluklarymız var. Gowy sistema gurulýan. Şu Aikido'nun filosofiyası, Aikido'nun alyp barýan adalat göreşi her wagt durnukly saklady. Men şoň üçin şu durmuşyma we şu ýaly netije gelenine gaty minnetdar. ...2005 ýylda men Fransaga geldim. Türkmenistan'da menin bir neçe kampanyalarım vardı, firmalarım vardı. O işleyerdik. O yerde basışlar katı köp bolan soň, soňky wagtlar açyk siyasete koşup başlanan soň problemler çıkıp başlady. Telekeçirin Saýoğlu ýa-da birleşiginiň ornmasary haýradylar. Ve şo ýerde bir gerek ýygnakda 2005 mıhan hat görkezdi. Ýygnakda международный gurumlar. Ine hemme biznesmenler on ýanky mülküni aldylar, on zawodyny ýapdylar. Yani on bir kanun ýagdaýda gelip hemme zadyny kitili kreditini ýap bilmän berýär batdy. Aýra şu adamyň agalaryny görkezdi. Onun üstüne de biz taýygydyk ýanky. Bizim üstüne de MHM çağırıp var dedik. O zaman şu problemler biznese geçti. Biznesden elimizden alacak olup, basacak olup. Bağla var mı verdiler. O zaman problemler hiç çözülmedi. Yani MHM kurulu, polis kurulu. Şol çağrışlar netijetinde yani hop bastığında bolan soň Türkmenistan'ı terk edip gitmeli oldu. Erteden şu stadiona gelýän, muňa men Ulu Doja diýen, şöyle turmuş geçýän, meditasiýa diýen, algaýan. Men ýanyma okuwçylarym gelýär käy wagt. Olar bilen geçýär. Bir ýarym saat ondan soň işe gidýär. Şol erteki turmuşyk gowy nastroýenie berýär. Açýar, seni energetika berýär. Ýanky käy wagt köwüşüm çykyp algaýat berdi. Tomuranyat berdi. Özümizi ýanky tebigaty adaptasiýa edýär. Murat Gurwanow Aikido tewis täri boýunça Gara Gusoň 6-njy dan eýesi. Ol 1965-nji ýylda Aşgabatda doguldy we 2005-nji ýylda Türkmen häkimetleriniň basyşlary sebäpli Fransiýa açdy. Gurwanow 2010-njy ýylda Fransuz raýatlygyny aldy. Ol sondan bäri Ýewropanyň, Afrikanyň we Aziýanyň durly ýurtlarynda köp sanly Aikido seminary geçirdi. Biz kimonony öýde geýmeli bolduk sebäbi häzir meýdanyna, ýani demonstrasiýa bolýar, berde olaýar mümkinçilik ýok.
eşiň çalışar ýaly. Şoň üçin biz öýde eşikler çalışyp häzir ine sport meydançasyna barýar. Şu 16-njy gün sentýabryň 1-6-njy güni Fransada hemme ýerde ýani sport bayramy geçýär. Şo ýerde hemme adamlar sporta ýazylýar, sporta we klublara ýazylýar. Şuňam bizi çağırdılar. Şol ýerde stand koyup, ýani aikido standyny koyup we şo ýerde demonstrasiýa etmek üçin bize haýyş etdi. Ine meriýa, ýani häkimlik şoňa barýar. Bonjour. Ça va? Ça va et toi? Ça va, Maxime. Tu peux me poser ma arme là-bas, s'il te plaît? Bon, ça va? Biz Fransa'nı saylap almadık. Yöne biz Fransa vizası bilen gelen soň Fransa'da kalmalı olduk. Bizim alacımız olmadı. Başka devlete gidebilmedik. Ine şu yerde biz häzir ýani aikido boýunça materiallar berýär we düşündürýär adamlara we şo wagtda biz kiçik demonstrasiýa edýär. Ýani häzir 5 minutdan demonstrasiýa başlaýar. Biz o saatlygymy görkezjek bolýar. Ýani adamlara aikidoň nämedigini, näme many berýär. Ay garmoniya ki enerji do put, ýani ýol. Şul 3 taýdan manysy aikidoň duruş manisyny berýär. Men Türkmenistandan gelende birinci günlerim gece yat bilen okdum. Stresim vardı yani. Batışlar şu zaatlar. Gece 2'de turup yat kalanını yani görüp maşalamdan bağışlaması oraya. Men yat kalan ettim bağışlan. Oğlum yok deyince yani korku değerli aladalar, cevap gerçeklikler, maşalam Angardağı, inatan, doğunlarım, olar batışlar köp daha durmuştan teyelse pikirlenme oluyor. Şul ýagdy psixologiski disbalans wagty diňe bir zat kömek etdi. Men tokoýlara gidip meditasiýa edip, ýani öň aikido bilen bolan ýani men praktikam, tejribem şonu ulanyp özümi stabilizirowat edip, özüň üstünde işler, problemany içimden çıkaryp gyra goýup, oňa daşynyň teredip şu problema näme çözüp, haçan problema içinde bolsa, sen aksan içinde de aksiyonun. Sen çözülen o. Hökman içinden meditasiýa edip, daşyna çıkaryp, daşyndan teredip şonu çözmeli. Mr. Kurbanov arrived Ozville in Cenab Kurbanov Ozville 2017-nji ýylda geldi. Adatça bolşýaly biz ony mehirlilik bilen garşy aldyk. Ol sport, hususan da aikido bilen ýokary derejede mesulanýar. Biz onuň bu bilen şäherimizde mesulanýandygyny we ony üstürýändigini begenýäris. Cenab Kurbanov ören gowy ýaşaýjy. Onuň Ozville'de ýaşaýandygyny hut meniň saxty özüm juda begenýärdim. Living in Ozville. Biz bärik gelenmede, birinci maşalam gelende, soň menim gelende goşulandyda. Ne dil bilýär, ne dil billik, ne de sistematyny bilýär. Yaman kyn boldy başda. Kyn boldy diýelim. Hemmemizde bir psixologiski bir agrymlyk düşdi. Alaytada çağlara. Maşgalda diňe men işlemeli boldum, ýeki özüm. Birem 5 adam, 3 tane çağa bilen, men maşgalam bilen. Oňa men işlemeli boldum. Tehnikumda molim kömekçisi bolup işlep başladym başda. Şo ýerde men ýani inženýer diplomum bolan soň Türkmen Politehnik Institutyny toran soň şo diplom men bäde tasdikladym. İkinci adam diňe şol işte işlep maşgalam taklap bilmedim. Kyn düşdi. Hemme adam almaly. Mektep formatyny hemme adam almaly boldy. Şoň üçin ikinci işte işledim. İkinci işte men gazet payladım. Sebebi haçan da sen
dil bilmesen, adet bilmesen hem yerde işlep bolmaýar. Sen yankı limidin kiçeliýär de. Gazet paýlamaly boldum giýje uny. Yani daňda paýlayan, osoň işe gidiýän günne şeýle 6-njy wagtyny işlemeli boldum guruluşlukda. 3 sany işte işlep, şeýle maşgalamy bir normal ýagdaýa getirbildim. Onuň daşyndan hem üçüňde işlep, hem sport etmeli boldum. Şu sportun kömegi, yani ýaşlykdan başlap, yani çempionatlara gatnaşyp, yıkılsam turup hökman yeňmeli, yani duýgusyn alyp, motivasiýa alyp, şo ýagdaý mümkinçilik bolmaýan ýagdaýdan hökman utuş edip çykmaly, yani başga alaçy ýok diýip, şu meseleni öň goýup, şeýle çykmaly boldum. Allez. Bonjour à tous. Bonjour Momo, comment ça va? Ça va? Oui, ça va. Merci. Salut Seyd Ahmed, comment ça va? Ça va très bien. Betty, bonjour. Comment ça va? Ça va très bien. Ça va? Ça se passe bien? Yine bizim büromuz şol. Biz şu yerde işleýäs. Security ýöne bir öňkü garawullar ýalyň. Bu ýerde biz polis bilen jandarmyň 2-nji diwiziony. Diýmek şu polis bilen jandarm barmadyk ýerine biz barýas, biz şu yerde işleýäs. Olar käbä wagt öz işlerini bize berip gidýärler, biz etmeýär şonu. Biz esasy ýanky adamlary gözekçiligi diýäs, obyektler gözekçiligi diýäs, pul geçirýäs, ýanky bankdan banka pul geçirýäs. Ine itli agentler var, metroşem diýilýär, individualny personalny security diýäs. Onsoň rondiye diýär, ýanky maşina ýa kontroly diýär. Onsoň intervensiýon var, bir zat bir ýerde bolsa, oğurluk zat bolsa göni gidip ýanky gidýän oglanlar var. Türlü gulluklarymız var. Her gullugyň öz eksploatasiýasy var, öz supervizory var. Bu sistema gurulýar. Şu sistema biz şu sistemany gurduk, bizde gruppa kompaniýa, ýani Victory gruppa kompaniýa. Esasy ýol başçysy men. Klientski bazamyz uly, ýylla 120-den gowrak agentler aýlanýar, ýani işledýäs. Men Fransa gelen günümden başlap Aikido usulyny başladym, ýani gatşan ýagdaýda. Meni şol men ýaşaýan şäherimdäki kluba baryp öz derejäm görkemde meni ýani ustat hökmüne aldylar we şo ýerde men köp adamy taýýarladym. Şonu bir şans boldy. Meň dostum security işleýän eken. Bir ul kompaniýada. Oňa ýöne başlygyna salam diýip giýip çykdyk. Oňa menden sordy, sen näme işleýän? Menim şu ýaly ekspert Aikido boýunça boýowy iskusstwo diýen. Men seni iş alaýyn diýdi. Bolýar diýdim. Oňa meni ýani iş goýup başlady hemmere. Oňa ynam döýär, ondan soň men şol ýol başyny görüp aýtdym, men öz kompaniýama açjak diýip. Men şol gatyryň kadysem gaýtyp bergenni. Menim açdym. 550 san agentleri ýani ulanyp şol işler etmek üçin 8 ayda men оборотым 1 milyon aldım. 8 ayda. Aikido'da yine hocamızın yanına köp geldim. Hocamızın hocasynyň yanına köp geldim. Tamura sensei, yani Aikido'nun döredin Marihe Uysiban. En üstünlükli öğrencisi, uchideşi Tamura sensei. Şolardan Fransa gelip, şoňa gatnap, şu ýerde bir ýerde staj var bolsa, şoň staj var bolsa, seminar var bolsa gidýär. Üstünden gülýärler oglanlar. Men Tamura senseiň ýanyna gidemde. Hatda maşgalan diýärdi. Näme gerek onça staj gidip. Men hökman gitmeli dip. Yani pulum olmasa da gidýärdim. Yani käwagt bir gerek ýadyma düşýär. Staja gidemde maşgalam soňky pulunu 500 eurodan alyp gitdim. Şonu men maşgala sonra goýdum. Men gideýin, gitmeýin şu gaty wajyp men üçin. Onda maşgalamyz aýtdy. Sen gidäý diýdi. Biz pikir etmedik. Men gitmeli boldum. Umman maşgalamyň soňky zatyndan alyp gitdim. Ondan ýolum
Katı pikir edip özüme neme şunu men hiç vakt qaytıp kelmeden. Maşalam hiç vakt ağrı günü salmalar men özüm hükman çıkarman dep hareket ettim. Şu yarat boldy, gıynatam. Şu kıyınçılıklardan geçip öğrenip men şu dereceye geldim. Şonuň üçin şu zatları biz paylaşýak dedik. Beýle federatsiýada. Beýle federatsiýanyň ekspertleri öýle çağırýa geldi. Soň men ine Marok diýdi, bu tarapy ýa-ni Germaniýa, Budapest, Warşawa, Ukraina, soň aýga Fransaň içi hemede baran yerimde men boş bolsam baryp staj berýän. Maxime, salut. En fait, on fait comme l'entraînement qui commence. Ça va? Pas de problème. Ouais. Her hepde Tırnovka etjek günü. Yani öğrencilerimiz köp, yani şu edek 6-njy gün men ýürüt öğrencim bilen bir näçe tehniklaryň üstüne işlemek üçin geldim. Nesip bolsa biz käbir tehnikalary özümiz ösüp yani öwrenýär, ondan soň okuwçylara geçirýär soňra. Biz Aikido denmede biz hormat koyýas. Hemmeler. Başlanýyş bolsun, ýa-ni öwrenji bolsun, ýaňy başlany öwrenji bolsun, ustad bolsun. Ustadam şurada hormat koyýar. Hormat iň birinji rol. Hormat bolmasa düzgün ýok. Düzgün bolmasa ýa-ni netije ýok, ýeňiş ýok. Şoň üçin hormatdan başlanýar. Yaşın ulu olsa da, men yaşım 59 olsa da, men yaşının yanına, yani arasında yaşayadım. Tırnovkada yaş yok. Senin mümkünçlüğüne göre, fizik ýagdaýyna göre ve yani duygularına, içindeki filosofiyana göre hareket edýär. Durmuşda Aikido'nun prinsipleri köp bolunýar. Sen agresiýa bilen ýatyryp bolor, ýöne ol ýene bir agresiýa döredýär. Agresiýa diýen adama görkezýän, şol sen agresiýasyny ýa-ni ýoş ýagdaýda, arkin ýagdaýda çözbilýänmi. Şoň üçin adam köşüşip bolýar. Bizim maksadymız agresiýany ulatmaly, agresiýany pesetmeli. Salam. Gowmýadan? Gowy. Ine meniň aýalym, aýny gözül ady, öýde Aşgabatly. Köp ýyldan bäri men bilen, 90-njy ýyldan bäri men bilen. Bu meniň kiçik gyzym Melisa. Okuýar häzir, ýa-ni kollejde okuýar. Almagül, Almatada doguldy. Töwelme işläp ýör. Eýem öz ýaşaýar, biz barqa edýäs ýanyna köp işler edýär, özü töwelme, öz başlyk. Salam edýär. Ine men maşalam bilen ýaşap ýörüm. Her wagt oturup gülüşip bolup, eger düşüşmesek wagt alýas, soň düşünýär, soň ine sebebiň näme bolsa da Ýewropa bolsa da integrasiýa etsegem ödep testurumuz bizim kanımızda var. Biz indi Türkmenler. Maşalam Türkmen bolmasaň benim şansym var. Yani öz Türkmençiligimi saklamana. Yani oňam haklaryny, oňam arzularyna men üns berýän. Men käwat düşme de girýär. Men näçe şoňa sag bolsaň aýtamam. Näme?
bütün ömrünü izkıplarına durup özüne rezervat etbilmedi. Şo meni gollap, yankı işlerini etdi. Bir ömrü koydu orta. Dine şoň üçin men şoňa her wagt sag bolan. Birinji ölen men haçan Türkmenistana giderni arzular edýärdim. Şu duruşuna men bar ölemok Türkmenistana. Türkmenistana men kakam aýryldy. Bar bilmedim. Ejem bir belli bir ýaşy etdi. Men hökman Türkmenistana barmadım. Biz Türkmenistana doğulluk ata mekanımız, biz baraýmaly Türkmenistana. Hiç kimin hakkı yok bize qadağançylyk etmeyeni, ya biz Türkmenistan'a baranımız için tutup bizi basmani, hiç kimin dünyada hakkı yok. Salam ilişler, men yine şu gün Paris'e geldim, yine arkamda Paris Garman Palmas, yani Paris'in vokzaly. Men Türkmenistan'daki YKT Halk Hareketi'nin, Demokratiya Vatan Türkmenistan Halk Hareketi'nin yol başçısı Murat Urvanov. Menin Paris'e gelmemin maksady Fransa bir topar illeşlerimiz geldi, şolary ýanky her hili tipde kömek etmäne ine geldim, ýörüýte Paris'e, şol bilen duşmana. Men Türkmenistan'a hökman barmaly, ýeketek ýol Türkmenistan'a çalışmalar bolmaly. Türkmenistan sistematy üýtgetmeli. Türkmenistan diktator sistemi, yani avtoritar sistemi gitmeli. Türkmenistan açık devlet olmalı. Şonu biz bar bilýär. Şonu biz bar bilýär ve öz konstitusiyon haklarymyzy gorat bilýär. Şoň üçin men özüm ýalyp krediýany adamlar tapyp, ine DGT Halk Hareketi'ni açmalı bolduk. Olum bir pikir bilen biz Türkmenistan'a adaletliği koymalı. Salamu aleyküm. Ne aylı? Gomi adalar? Gomi? Ama da şükürsün Gomi. Ne aylı? Salamu aleyküm. Şükürler. Aikido'nun prinsipleri meni ruhlandırýar. Şol prinsipleri men siyasatda da ulanýar. Daş döwrüňde bir agresiýa diýär, bir sen yani balansyny ütgetjek bolýar, gorkyňy döretjek bolýar, sen öňkü dogulda öz maksadyňy görür. Men birinji Fransa gelende ve şuňky 19 ýyldan soň Fransada Eiffel diňiň öňünde duranlar şu bir duýuny alamak. Häzirki duýgy gaty kynçylyklar geçip, agyr ýagdaýlardan çykyp, ýa-ni bagty durmuşa gelen duýgym we şadýan duýgym. Menin durmuşumda esasy motivasiýa we esasy öňe gidişim kesgitýän zat sport boldy. Ilaytada Aikido ulgumy. Şu Aikido'nun filosofiyası, Aikido'nun alıp barýan adalet görüşi, Aikido'nun berýän adatlygy meni fundamentalna içimde fundament kurup hemme wagt işde, görüşde, söwüşde, durmuşumda, maşgalamda, dostlarymyň arasynda her wagt durnukly saklady. Men şoň üçin gaty minnetdar şu durmuşuma ve şu ýaly netije gelenme gaty minnetdar.